Bayram, neyim, unutma. Men begenç sarı begenç. Vekil var etraftan akkon rengestikten. O da sarı urtta yurdumu yaman napiyen edip eyle yine deyip görmelerle bir yali Türkmenistan evladın rayatlarını köse pulun alıp giden yeniden rahatlanı aytmala otaydan $30,000 6 yıl olya alıp gidenine menden adına geçirip 13. yılın haylandırını gellenin anırda gıyırmadı beyarda gıyırmallah onun bunu beyarda onap üniversiteyap adam varın köse gidenin rada edenine aytmala kendine menge alakları $30,000 pulum Hasan verecek. Men Mar vilayetinin Tekeçay'a oturan Saşınovalı'nın adım Şöhrat Melik Taydan Türkmenistan'dan Orsya'da oku edip talip ödüm. Türkmen gorkok deyittir. Türkmen gorkok değil. Sen gorkok, sen. Biliyor musun? Türkmenistan'da sen gidende kaç giden o oku deyip gittin. Oku deyip gittin. Haram bir utana bir Türkmenistan'ı beydi ödünü pese düşürüp Türkmen pese düşürüp ama sen ödün haramladı. O sen o şagal biliyor musun? Yine bir daha da erti inşallah can edip telefonuma can etsek erkek koldan mangulen gepbersen erkek sen o mengulen erkekçe gepbes men sen kimin gorkok kimin erkek kimin Türkmenden gorkoktuğunu sana aytıp berse sen gorkok o Türkmenler erkek bilki diye bilyan oştaydı erkek kol giden sana otayıp gidip şagal yalı kuyruğuna olup götüne olup kaçıp oyulgundan açıp görme erkek gittim erkek kurulu o tayda da Türkmenin ne aylığın şu tayda akın yalı o tayda da son yalı kurulu ne aylığın bildi berda akın yalı bildi o korkak sen öğün ne aylığın tohumuna veletla yani doğunun bir dimeyin neydim haramladı o sen o haramladı. Narcan Müzefferova diyen ayal hakkında gürlemek isteyen. Mehribani ildeşler, mehriban vatandaşlar, şol ayalı hiç mınınman. Ol kezzap. Bizim dilimizde yönü maşinik değil yerli. Maşinin barıp yatanış ol. 95. 96. yıllarda ol. Karz alıp hem kimden $10,000, $15,000, $20,000 pul karz alıp, öy kurup, toy edip, ondan sonra pulunam, iyirin pulunam verme. Kaçıp Amerika'ya giden adamların biri. İndi olsa herdir, çeyesini olan olup, aktivist olan olup gören. Bu yalan. Siz inanmayın şol ayala. Kıyızın agima diyen olsa, kıyızın agima, Müzefferova diyeni, 2 yıl bundan ol Türkmenistan'a geldi de, men Amerikan pasolluğunda, Amerikan ilçihanasında işleyendim. Adamlardan $1,500,000 alıp men size Amerika'ya geçirdik deyip, iyilin pulunu alıp, oğurlap açıp giden adamlar. Ne için vatandaşlar, bilen adamlar ortaya çıkanak? Aleyküm doğanlar, mehriban vatandaşlar. Meni iyul ayının 19'una geçirilen miting barada aytmakçı. Men öz dostlarım bilen mitinge katnaşmakçı bolup İstanbul'a vardım. Emma dokumentlerimizin düzüğü bolmanlygy sebäpli katnaşyp bilmedim, veredim durdum. Katnaşan tanışlarymyň bolsa polisiýa tutup, danylaryny Türkmenistan oradyplar. Muhammeda näme üçin hemişe aktristler katnaşmaly mitinge? Ejer çekmelem şolar, meýleksem şolar. Siz oturan ýerinizde upraýlad etjek bolýaňyz. Ýene de agdyňyz zorlup gurulaýaňyz. Miting geçirdik diýip. Belki bu zatlaryň aňatynda başga da zatlar bardyr. Salam vatandaşlar. Ben sonki wagtlar internette videolar, zatlar koyup ýaşar ýurtda. Aslanmay bolsa hem Türkiye'de bu vatandaşlarımız emmesini hem görüp ýürekmiz, bilip ýürekmiz. Uzatlar edip, uzatlar kanlak uyalmayın edediler, özleri kanlak adamlığını özleri bilmemiş olar. Halkımızdan şu adamların arkasına düşüp yürüyecek olsa bilem yok kanakan boladı. Bu adamlar hem tanınıp, bilinip yürüyen adam. Özleri özgünle uyalıp yaşasın. Bunakan edip izine adam toplayacak olup, miting edip, zat toplap, bunlar edip uruş, dava, cencel ettirecek olup içeride. Halkımız şolara karsa bilem yok nime oladı başka.
Muzaffer we Leyla diýilýän kız okuwçy döwründen beri köçede şalkyldap ýürýän kızlaryň biridi. Soň bolsa Şöhret ekeme durmuşa çykyp ikide beçesi boldy. O haramzadanyň ikinji beçesi Eziz başga birinden bolan üçin Şöhret ekem onu kowdy. Şu ýüzü bilen uýatsyz videolary her hili halkyň öňüne düşjek bolupdan videolary koýup ýürýän. Men nenesi Muzaffer we Narjanyň video ýazyklaryny görüp saklanyp bilmin video ýazgysyny etdim. Meniň bu aýdanlarym olaryň ýüregine barar dep pikir edemen. Nenesi Narjanyň hemseýeleri beçeçi diýip ad goýadylar. Onuň beçeçi diýilmeginiň sebebi hem özünden kiçkine 15-20 ýaşly kiçkine oglanlar bilen göz kızdyryp ýürütdi. O oglanlar hakda hem gerek bolsa aýdyp beremen. Salam vatandaşlar. Men şu günler internette Türkiýede işläp gazanç edip ýören türkmen vatandaşlaryň ýurtdan gaçyp bukulup ýören käbir haýwanlaryň video ýazgalaryny görýände olaryň içinde klassdaşym Tagan we Dursultan bardy aýtjak bolýar. Bu göz häzirki wagtda Türkiýede ahlaksyz hereketler boýunça tanapdyrlar diýip eşitdim. O Türkmenistanda wagtam ýaşlygyndan bozuk gyzlar bilen gatnaşyp okuwa gelmän maskara awraýsy hökmünde tanaýardyk. Tertipsiz gyzdy, kirli gyzdy. Mektep gutarmanka bir oğlanın başından inip, sonra bir aylık çağasını taşlap Türkiye'ye gitti. Ahlaksız, bozuk, Türkmenistan'a gerek adam dälşik. Men öz çykyşymda käbir daşar döwletlerde gidip ýören opozisiýon toporlar bar. Esasanam bilen Halmurat Söýülhan, Muhammed Düýeçi ýa-da geldi käri ýaly. Umuman şuňa meňdeş bir topor kazanç etmek üçün yurdumuzu satıp ýören opozisiýon toporlary ýürenesim gelýär. Ine siz ýakynda daşary ýurtlarda dürli maksatlar bilen baran şol ýurtlarda ýaşaýan türkmenleri çağırşylar edip ýurda garşy çykyşlar etdirdiňiz. Men şu ýerde siziň şu çykyşlaryňyza düşünüp bilemok. Sizin bu aýdýan zatlaryňyz size näme peýda berip bildi? Näme peýda berip bildi? Näme iş bitirdiňiz? Sizin bu etjek bolýan hereketleriňizi ýurda geleniňizde görkedim. Egerde siz hakykatdan şohyly çykyşlaryňyz bar bolsa, gelin ýurda gelinde görkedim. Bizim sizin edýän şu çykyşlaryňyz görüp ve pani edip 10 ýyldatlara dilim var, ýani 16 ýyl arzu edip ýeten zadym diýen bolen. 16 ýyl arzu edip ýeten bolsaň birinjiden taşlap bitmeýän sen çağaňy maşgalaňy. Taşlap bitdiň bolýa, gazanç üýtgeşik eden gazançyňam ýok. Üýtgeden zadyňam ýok. Nähile golanyda ýaşajak bolum. Jarjaşdym, çekjek bolum. Ýöne näme üçin beýdik maskara bolup ýörsiň? Näme üçin men ýazatlar etdiň? Çykyş etme, näme etjek şeýdip? Bizi maskara etdiň sen çağaň ýaşap ýör. Näme ýüzüňe diýip bilýän, näme diýip bilýän şoňa, näme diýip diliň bar ýa. Öllü diýmeni, näme diýip diliň bar ýa çağaňa. Ýaşap ýören çağaňa näme diýip bilýän. Hudaýa şükür jany sag oýnap ber, gedip ber, näme üçin beýdiýän. Bolýam şol etdiň zatlan. Şol musulmançylykda boljak zatmy, ýaşap ýören adamy öllü diýmek bolýan zatmy. Dogry hiç ilek görýän näsiň çağaňa. Ýöne inniden meýläm hiç il çağaň badyr öýtme. Ýaşaýa Hudaýa şükür ýöne çağaň badyr öýtme. Çağa ýogyny sen üçin saňa çağa görkezmeýänem. Allah janym sag bolup dursa özüm eklärin, saklarin. Şu wagt etjänem Hudaýa şükür ejem kakam gapdalymda durdy, goltugymdan alyrdy. Ýöne inniden beýlägem saňa mähtäçligimiz ýok. Öňüm ýöne ýaşajak bolum. Çağamyň kakasy bolanyň üçin ýaşajak bolum. Inni ýöne sen maňa gerek gel. Men döwleda gaýnatam. Şu an işlesem gaharım verdi sana bir kağıt diye ineydim bir haramda adaplar neyme ho? Neyme haramda adap edip gördüm? Kıyın umarlayın yatırma yok başta ben sizin nikahına da karşıydım. Başta sıfatım var önde. Bolup bersunuz. Ekbəyil mən sımsıraklat bir onda. Anariyat kıydıma.
Yine de son bağıtını yatırmayacak olsana hiç demedim. Çağın ama ben neyse de yatırka taşa gittim onu. Bu topar bir lazım. Hansen kalkıp, hansen atalıp onu. İndiket verin poğuyacaklarına. Yani mellekler verildi, yurtların kaldırıldı. Ana magazin söküp al kerpiçin hem zahit materyalini öyle zenkiliydim. Gel al taşak gidip binnem bu sefer karanlığa izle karanlığa gidip düğünün bu neyme gelip çıkarıyam. İslam'dan eyle, İslam'dan beyle deyip ne dedi bileyen ey bir gayret. Onu yarak namsın ağrım olsa bir gayret etmen asıl ülmeli kayın onu yap bu ne düşündün bir gayret. Yardım sadikten barköyün sadikten apkaycan. Ne mi yalan sediyem onu yarak? Ne sen vırdanın sattığları dilim var ya onu yarak sedemene. Sen nam sağın var mı öpçe? Yine tanıma senin bir daha var kok koyuyor tümür. Önde yaşattım atlayın. Çağam akvarı çağam bir durmuşu düzelsin de bir şu umut yaşasın diye. Sen bir gayret onun ekler saklap çağana başarmadın ayağına yatır kataşakı. İnni gülüyerek oynattı. Çağamın çağası olsa da men çağam oluyor. Haramdadalın bir gayretten ağrı başını edip yine de ne edeceksin o sözden ağzına lüleyen o. Dir çağam, sen dir çağana ünlü deyip ne et bunu yana ki bir gayretli edebiliyor. Haramdadı diyorlar sana, korkulayın mı çağanayı? Hadır sadikten var. Al korkulayın mı? Ne mi yalan siz diye? Adamın eti haram, levzi halal liyle. Levzin halal olmalı o. Bir gayret diyorlar sana, dinamız. Seni intakkel olmak borçma sebep. Böyle mi? Türk öğretmenine aman gözünü aydın. O gelim ustaydı ballap konuş. Götümülercek yer adalacak o yer gittim başka yerde. Doğru. Ama Allah kanam olsan var ya. Canım. Tane gülyali aşet doğan. Bir de açlarına yerim yumuşak ya. Yerim yumuşacık çağırdı. Çağır alın. Gelin degen yan mı? Gelin mi kaçarak degen. Gidiverden duvarına verin. Aparatın pulunu cemledin mi? Gelin deseydi sen nasıl kiledim? Bu da aşkurunun bana 70 kilodan bol durun öttü. Tuğulun ben. Азат Исаков, если меня помнишь, Руслан Худайбергенов служили с тобой вместе. Сейчас такие ролики ты некрасивые выставляешь на ютубе. Блин, ты бы на себя сначала посмотрел, прежде чем такое снимать. Был бы сам какой-нибудь такой положительный человек, герой какой-нибудь здесь. Тогда ладно, говорил какие-нибудь вещи. Мы с ним сослуживцы, с Исаковым Азатом. И во время службы он себя тоже хорошо так не показал. Иголок наглотался, лишь бы закосить. А сейчас, когда далеко отсюда, что-то геройствовать начал. Так что делайте выводы. Раев Azat'ın qulluqdaşı 2004-2006'da mən Vay Institutu Azat bilen birlikte qulluq ettim. 6 ay ötməkə kasit edib igolka yutdu, iğne. 30 neçdə iğne yutub armiyadan komisariat olub bitdi. Mən azı şu YouTube'a girib görüb ayda oturan zatlarına bir topar bispanta o zatla aydı birəyəm bu. Nasamda özəyim erkekdə onun kaçıp gitti. Salam aziz vatandaşlar. Hazırki vaqtda Türkiye'de miting geçirelim deyip
her xil videolar çıkararlar. Şu videolara internette videolar koyarlar. Şu videolara menem unanıp baro tanıtım. İyi şoların içinde meni tanayan kızım barlığı üçün men aydaman. Ol kız hem Telmandan Tağan Umadur Sultan. Ol kız şu yaşan vakti hem ovada bir oğlanın ömrünü küledip, Ramazan adlı oğlanın ömrünü küledip, bir yaşan o çağasını hem taşlap gidip ovada kutaran kız dözem. İndim şu vakt internette halkın önüne çıkıp internette her xil zatlar koyutan. Ol sonku jelep kız şu. Men şonu aydaman.